Ahal welaýatynyň Saragt etrabynyň häkimiýetleri koronawirusa garşy çärelerini güýçlendirdiler. Gözegçiligiň güýçlenmegi ýerli ilata we şol sanda zyýaratçylara täsir ýetiripdir. Bu arada Azatlygyň habarçysy gürrüň berýär. Habarçymyzyň 18-nji martda beren maglumatyna görä Ahal welaýatyndaky mukaddes hasaplanýan ýerleriň biri goşababa gonamçylygyna guramaçylykly barýan zyýaratçylar ýolda saklanyp ýyzyna uğradylypdyr. Habarçymyz munyň ýurdun Iran bilen terkediniň golaýyndaky Saragtda bolanlygyny gürrüň berdi. Ahal welaýatynyň Saragt etrabynda koronawirusa garşy çäreleri güýçlendirdiler. Ahal welaýatyndan zyýaratçylara alyp barýan awtobus Saragt etrabyna goşababa gonamçylygyna tarap uğraýardy. Onuň içindäki adamlaryň ählisi gojalar we gartaşan aýallardy. Olary Saragt serket geçilgesinde sakladylar we ýyzyna öwürdiler. Zyýaratçylara gonamçylygyň Iran bilen terkedinde ýerleşýänligini, ol ýerde de koronawirusyň bardygyny düşündirdiler. Soň serket nokodundaky eskerler awtobusyň içine üzärlik tütedildiler we ýyzyna uğratdylar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä şu gün Saragtdan başga regionlara barýan ýollarda awtologlar saklanýar, adamlaryň dokumentleri we saglyk ýagdaýy barlanýar. Saragtdan barýan ähli awtologlaryň ýolagçylaryny sakladylar, ulaglardan çykmagy buýrup pasportlaryny hem gyzgynyny barladylar. Soň nireden we nire barýandyklaryny soradylar, hasap alyp goýberdiler. Käbirler 50 manat para berip hatda awtologundan çykman geçip gitmegi hem başarýarlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri aýdýar. Onuň sözlerine görä Saragtda azyk harytlary we dermanlar gymmatlapdyr. Üstesine köpçüligiň barýan ýerlerini kafeleri we dukanlary ýapypdyrlar. Ýerli ilatdan uly zerurlyk bolmasa öýlerinden çykmazlyk soralýar. Şeýle-de özlerini erbet duýan halatlarynda gysagly lukmanlara ýüz tutmak talap edilýär. Polisiýa gejelerini töwerege aýlantyp durýar. Adamlaryň öýlerinden çykmazlygyna gözegçilik edýär. Duş gelen adamlary soragy çekýär, olaryň nire we näme üçin barýanlygyny soraýar diýip habarçymyz 18-nji martda aýtdy. Azatlyk radiosyna ýerli resmiýetler şol sanda häkimlik bilen habarlaşmak başartmady.